Türkmenistanyň migrasiýa barada kanunyna watanyna gaýdyp bilmeýän raýatlaryň pasportlarynyň möhletiniň uzaldylmagyna degişli hütgötme girdildi. Kararyň teksti 8-nji ýylda bir tarap Türkmenistan gazetinde çap edildi. Täze hütgötmeler ýurdun daşynda galýan we watanyna gaýdyp bilmeýän Türkmenistanyň raýatlary üçin täze pasportlaryň berilmegine we pasportlaryň möhletiniň uzaldylmagyna degişli Türkmenistanyň daşynda ençemel bäri dokumentsiz kösenýän türkmen raýatlary üçin wajyp bu üýtgeşiklük ýagny 2010-njy ýylyň migrasiýa baradaky kanunyna girilen täze goşmaçylar 29-njy maddanyň 6-njy bölümine Türkmenistanyň raýatlaryna Türkmenistanyň gitmek we girmek üçin pasportlary bermegiň tertibine degişli. Türkmenistanyň raýatlarynyň daşary ýurtlarda wagtlaýynça ýa-da hemişelik ýaşaýan halatynda olar özlerine garaşly bolmadyk sebäplere görä Türkmenistana gaýdyp bilmeýän ýagdaýynda güýji ýa-da möhleti gutaran ýa-da gutaryp barýan pasportlary Türkmenistanyň prezidentiniň karary esasında uzaldyryp biliner diýilip kanunyna goşulan üýtgetmede aýdylýar. Şol bir wagtyň özünde de pasport bermegiň takyk düzgünleri we ýüz tutmagyň ardalara garamagyň tertibi çap edilmedi. Ýurdun häkimetleri bu üýtgeşiklikleriň dokumentsiz daşary ýurtlarda bir kanun galýan türkmen migrantlarynyň ýagdaýyna nähili täsir etjekdigini düşündirmeýärler. Kanunyna üýtgeşiklik girizmek hakyndaky resmi habarda diňe pasportyň möhletini uzaltmak üçin prezidentiň kararynyň talap ediljekdigi ma'lum edildi. Möhleti geçen pasportlar soňky bir näçe ýylda ýüzlerçe müň türkmen raýaty üçin agyr mesele öwrüldi. Şu wagta çenli Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky diplomatik wekilhanalary ýurdun raýatlaryna pasport bermek we täzelemek işini ýerine ýetirmeýärler. Netijede daşary ýurtly köp sanly türkmen raýaty bir näçe ýyllap dokumentsiz ýaşaýar. Diňe bir Türkiýanyň özünde adından 10 müňlerçe türkmen migranty ýaşaýar. Covid-19 pandemiýasy ýurdun daşynda galýan türkmen raýatlarynyň ýagdaýyny hasam kynlaşdyrdy. Şol bir wagtyň özünde Türkmenistanyň migrasiýa baradaky şol bir kanununda daşary ýurtlardaky diplomatik wekilhanalar arkaly pasportlaryň berilmegi göz öňünde tutulýar. Türkmenistanyň kanunçylygyna laýyklykda ýurdun daşynda hemişelik ýaşaýan raýatlar pasport almak üçin Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky diplomatik wekilhanalary we konsulluklar arkaly Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugyna ýüz tutup bilýärler. Bu raýatlaryň pasportlary Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň merkezi idarasyna tapşyrylýar we Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky diplomatik wekilhanalary we konsulluklar arkaly raýatlara berilýär diýilip kanunda aýdylýar. Emma kanunda kepil geçilýän düzgünüň tersine iş ýüzünde ýurdun daşyndaky raýatlaryna ýaşaýan ýurdunda türkmen pasportyny almak mümkin däl. Konsullugy ýüz tutulanda türkmen raýatlaryna Türkmenistandaky migrasiýa gullugyna ýüz tutmak maslahat berilýär. Daşary işler ministrliginiň wekilleri kanunlarda göz öňünde tutulan pasportlary bermek düzgünleriniň iş ýüzünde ýerine ýetirilmezliginiň sebäplerini resmi taýdan düşündirmeýärler. Türkmenistanyň migrasiýa degişli kanunçylygyna üýtgetmeleriň girizilmegi hakynda resmi habaryň berilmeginiň öňü tirasynda 5-nji ýylda garaşsyz Neşer Türkmen News Daşary işler ministrligindäki çeşmesine salgylanyp Türkmenistanyň konsulluk edaralarynyň ýakyn wagtda pasportlaryň möhletini 2 ýyllyk uzaldyp başlajakdygyny habar berdi. Bu habaryň ýany dewlet opozisiýa hereketiniň lideri Murat Gurbanow Türkmenistanyň Fransiýadaky elçihanasynyň wekiline salgylanyp häzirki wagtda türkmen häkimetleriniň pasportlary uzaltmak meselesini seredýänligini we bu mesele boýunça karara iýunyň aýagynda garaşylýanlygyny Azatlyga gurrun berdi. Azatlyk radiosu Türkmenistanyň daşary işler ministrliginden we ýurdun daşary ýurtlardaky elçihanalarynyň resmi maglumat alyp bilmedi. Möhleti geçen pasportlar bilen baglanyşykly mesele Birleşen Ştatlarda, Türkiýede, Kiprde we beýleki ýurtlarda türkmen migrantlarynyň geçen ýyl nägilelik bildirip köpçülikligiň protest geçirmegine esasy sebäpleriň biri bolupdy. Türkmenistan daşarky we içerki migrasiýa degişli ýagdaýy görkezýän statistik maglumatlary çap etmeýär. İşsizlik türkmen raýatlarynyň köpüsini iş gözlemek üçin ýurtdan çykmaga mejbur edýär. Ýurtdan giden raýatlaryň sany barada takyk maglumat ýok. Azatlygyň türkmen hökümetindäki çeşmelerine görä, diňe 2009-njy we 2019-njy ýyllaryň aralygynda ýurtdan 2 milliona golay adam çykyp gidipdir. Daşary ýurtlaryň migrasiýa gulluklarynyň maglumatlaryna görä, her ýyl 10 müňlerçe türkmen raýaty dürli ýurtlarda ýaşamak, işlemek we okumak üçin resmi taýdan hukuk alýar. Daşary ýurtlarda bir kanun ýaşaýan türkmenistanlylaryň sanynyň hasam köp bolmagy çak edilýär.